Eyni şonyaly ruhumuz da meriz bolsa, adam arazadan behren alıp bilmeye. Arazadan payın almak qiyyn bolýar. Ruhun merizçiligi näme? Ruhun merizçiligi günah adam bulaşıptır da, on mir ayın günäsi wada. On mir aylap günah bulaşıptır, gaflete bulaşıptır, Allah'dan uzak yaşaptır. Bir dille yalňyşypdyr, gıybetli bolupdyr, tohmetli bolupdyr. Adam namazlar galypdyr, haramy bulaşypdyr. Ýa-hassa yürekli bulaşypdyr. Nämeden? Kineden, kuduratdan. Adamyň cismi salim bolmaklygy bilen ruhi bir merizçilikle wa, bir günäle wa, bir aludegile wa. Eyni cismiň meriz bolanyny arada akbar bilmeýän, arada tutup bilmeýän, ruhun da meriz bolsa aradadan behren alıp bolmaýar. Ay adam bir muşkili wa bolsa, derdi wa bolsa, eýünçe pezeşki bilen gurrun etýär, men aradan başarsam tutjak ha. İmanly adam ganimet bolsa goýjak ya bolýar. Alhamdulillah, hassa türkmen milleti şeýle. Cismiň meriz bolsa adam arada baryp bilmeýär, ruhumuz da biz tagwiyet edýäliň. Ruhumuz da merizçiliklerini aýyrýalyň. O näme? Ruh günah bulaşypdyr. Haram irtibatla ba bolsa aradadan lezzet alıp bolmaýar, behren alıp bolmaýar. Günah bulaşypdyr ýa yürek dolu kineden, kuduratdan, dogonjyň bilen bir-biriň ýüzüne bakmaýan bir ruhi meriz bolýar. Adam aradadan behren almak qiyyn bolýar. Hazreti Mevlana